Dabara Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasarlary, Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrliginiň, ugurdaş edaralaryň ýolbaşçylary we hünärmenleri, beýleki ministrlikleriň hem-de pudaklaýyn dolandyryş edaralarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň, köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň wekilleri, talyp ýaşlar gatnaşdylar. Çykyşlarda köp jiltli ylmy neşiriň diňe bir halkara lukmançylyk jemgyýetçiliginiň arasynda däl, eýsem, giň okyjylar köpçüliginde-de uly gyzyklanma döredýändigi, uly meşhurlykdan peýdalanýandygy nygtaldy. Şu günki ajaýyp günde Türkmenistanyň saglygy goraýyş we derman senagaty işgärleriniň hünär baýramçylygy uly toý-dabara edip bellenýän günde şular ýaly ajaýyp sowgatyň Gahryman Arkadagymyzyň bize Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly ylmy-ensiklopediki kitabynyň on altynjy jiltiniň ellerimize sowgat bolup gowşurylmagy mynasybetli siziň her biriňizi gutlaýan. Gahryman Arkadagymyz bu kitabynda türkmen topragynda bitýän dermanlyk ösümliklerini etnobotaniki, etnolukmançylyk jähtlerinden öwrenmeklik häzirki döwrüň wajyp meselesidir diýip belleýär. Şonuň bilen birlikde fitoterapiýany ylmy taýdan öwrenmek, ondan ýerli peýdalanmak biziň häzirki döwürde esasy wezipämiz diýip belleýär. Gahryman Arkadagymyz tebigata bolan söýgüsini Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly kitaby arkaly bize beýan edýär. Bu kitaplardan dermanlyk ösümlikleriniň has bir inçe syrlaryny täzeden giňişleýin öwrenmek üçin, ylmy işleri geçirmek üçin bu kitap biziň saglygy goraýyş işgärlerimize, talyplarymyza, lukmanlarymyza, ähli türkmen halkyna, galyberse-de daşary ýurtly ildeşlerimize ylmy gollanma bolup hyzmat edýär. Ynha, bu günki gün biziň ýurdumyzda Halkara fiziologiýa ylym-kliniki merkeziniň täze binasy açylyp, ulanmaga berildi. Gahryman Arkadagymyzyň ak patasy bilen bu merkeziň açylmagynda hem-de Halkara sagaldyş-dikeldiş merkeziniň açylmagynyň hem-de şol bir günde biziň ellerimize Gahryman Arkadagymyzyň ylmy eseriniň sowgat bolup gowuşmagynyň uly manysy bar. Türkmen halky bagtyýar halk, sebäbi bizde türkmen halkyny bütin dünýä tanadýan, milli mirasymyzyň abraýyn arşa göterýän, altyndan gymmatly maslahat berýän Gahryman, lukman, alym Arkadagymyz hem-de mähriban Arkadagymyzyň, türkmen halkynyň Milli Lideriniň ýola goýan işlerini paýhasly dowam edýän, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Türkmenistany durmuş-ykdysady taýdan ösdürmekligiň 2022, 2052-nji ýyllar üçin Milli maksatnamasyny durmuşa netijeli ornaşdyrýan, ýurdumyzyň ýaşlaryna ak ýollar açýan, halkara hyzmatdaşlygyny barha kämilleşdirýän, halypa ýolundan ynamly barýan Arkadagly Gahryman Serdarymyz bar. Pursatdan peýdalanyp, Türkmenistanyň saglygy goraýyş we derman senagaty işgärleriniň hünär baýramçylygy bilen, Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, Türkmenistanyň ähli saglygy goraýyş işgärlerini tüýs ýüregimden mähirli gutlaýaryn. Bellenilişi ýaly, türkmen topragynda bitýän dermanlyk ösümlikleri we milli fitoterapiýa baradaky bu özboluşly ylmy-ensiklopedik iş dünýäniň köp dillerinde neşir edilip, millionlarça daşary ýurt okyjylaryna elýeterli boldy hem-de ýurdumyzda lukmançylygyň dürli ugurlary boýunça hünärmenleň gollanmasyna öwrüldi. Saglygy goraýyş ulgamyndaky ylmy işleň awtory Gahryman Arkadagymyz milli lukmançylygy ösdürmegiň, pederlerimiziň paýhasyny, tejribesini, dünýä lukmançylygynyň häzirki zaman meýillerini özünde jemleýän nusgasyny döretdi. Sahypalarynda ýerli dermanlyk otlaň onlarça görnüşiniň, ösümlikleň kökleriniň hem-de miweleriniň, şol sanda endemik ösümlikleň dermanlyk häsiýetleri giňişleýin beýan edilgen bu düýpli ylmy iş okyjylara adamzadyň gazanan üstünlikleriniň hazynasyna, şol sanda lukmançylyk işine uly goşant goşan türkmen halkynyň köpasyrlyk tejribesi hem-de däpleri bilen tanyşmaga mümkinçilik berýär. Baý mazmunly ensiklopediýa daşary ýurtly okyjylary ýurdumyzyň tebigaty bilen ýakyndan tanyşdyrmaga-da mümkinçilik berer. Çünki bu kitap ylmy ýörelgeleri ugur edinmek bilen bir hatarda, dermanlyk ösümlikleriniň atlaryndan ybarat sözlügi, dermanlyk içgileri taýýarlamagyň, olary ýygnamagyň usullary baradaky maglumatlary özünde jemleýär. Gahryman Arkadagymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly kitabynyň täze neşirinde tebigy dermanhana yzygiderli ýüzlenýän gündogar lukmançylygynyň görnükli alymlarynyň hem-de türkmen tebipleriniň nesilden-nesle geçip gelýän iň gowy tejribeleri beýan edilýär. Şeýle hem eser ýurtlaryň we halklaryň arasynda dostlukly gatnaşyklaryň, şol sanda ylym-bilim, ynsanperwer ulgamy ýaly möhüm ugurlarda hyzmatdaşlygyň hemmetaraplaýyn pugtalandyrylmagyna ýardam berer. Tanyşdyryş dabarasynyň ahyrynda oňa gatnaşyjylar hormatly Prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler.